23 konserda qatnaşıcılar hem de körpaydım şey Edith Ballev. Milli Bahar bayramı münasebetiyle tayarlanan bayramçılık konsertimizden tamam oldu. Konsertin çeperi yol başçısı Türkmenistan'ın halk artisti Täş Mehmet Veliyev. Konserti alıp bardılar Mergen Hanım Muhammedov. Kim de Gödül Aliyeva. Mehvan adamlar sizin ähliňizi ýene bir gedek Milli Bahar bayramı bilen tüýsürekli mübarekleýär. Goý hormatly prezidentimizin aýdyň maksatlaryndan galkynan ata watanymyzda elmydama toylaşdyn. Ruhuňyz belent bolsun. Ruhuňyz belent bolsun. Ruhuňyz belent bolsun.